بسم الله الرحمن الرحيم. Neferi içimizden bir salavat sana ile. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ala men ittaba'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. Alem cahanın eyyesi olan Huday Tebarek ve Teala hemmenizin taat ve ibadetlerinizi dergahına kalyan kolları, açılyan elleri, edilen duaları, tesbihleri, takdisleri öz fazlı kerem bilen kabul etsin. Allah Tebarek ve Teala dininize, dünyanıza bereket verip, bir celesele oturuşukla mübarek bolup, aytyan iştiyallere Allah emel tevfikini hemmemize nesip etsin inşallah. Heften ortasında iş vaktları yada olsanız da din oturuşuğu, meclis, Huday oturuşuğu, din oturuşuğu deyip gelip derseniz Allah hemmenizden kabul etsin. Kıyamet gün hemmemize, kavrımıza, kıyametimize çıra olup, nur olup inşallah evimizden çıkan emelleri edip Allah hemmemizin evimizde koysun. Hazreti Sofallah Yarişan Kuddise Sirruh bir bölüğünde uluğlardan küçüklerden beyek var, giderler haneye maksadıga naçar. Eğer senden küçükler tutsalar rah, yatar mı sen henüz ey aklı kuta? Binagah kerven sultaniyetse, sana esli vatanның hükmün etse, uluğ yolga girersen khah nakha, ne kılgaysen veli bi tuşeye rah diye. Adam oluqondan, gişçikten, zinanadan, erk adamdan, hemmet ahiret sarayına karşın bariye. Kervenin eyyesi Hazreti İsrail gelip sen gitmeli falani dik gelse, çaren yok sen gitmeli, emme sen bir emelin bolmasa, tuşan bolmasa, kazanan dadın bolmasa, ne kılgay sen veli bi tuşeye rah, sen emelin bolmasa, kazananın bolmasa, sen nemetçege adam. Peygamberimiz aleyhi afdalus salatu vesselam'ın mübarek sahabası Bera ibn Azib radıyallahu anh kunna ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi cenaze. Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen bir cenazada ettik. Bir kavrın yanına vardık bir cenazada bilen. Fecelese ala şefiril kabr. Resulullah aleyhissalam kavrın kenarında oturdu. Febeke. Peygamberimiz aleyhissalam ağlamanı durdu. Hatta belle thera. Göz yaşları yere damdı Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın. Kavrın başına varıp ağlamanı durdu. Göz yaşları yere damdı. Sonra kâle, ondan sonra Peygamberimiz aytti. Ya ihvani limisli hâzâ fe'a'iddu. Ey doğullum, şizre günnen siriyim, şizre başınızda öğünüzde ba günnen siriyim, şizre gelecek yerinizden siriyim teyyarlık görün deyip Resulullah aleyhisselam gözünden yaş akıp duran yağdayınna şunu aytti diye Hazreti Bera radıyallahu anh. Müslüman doğullu, gözlemiz bilen görüp duz, kulaklamız bilen eşitip duz, illemiz bilen jaylap duz, gerişlemize alakadani öz enelemiz, atalamız, dostlamız, yarlamız, hemsaye, gongşi, hemmesini özlemiz, gerişlemize alakadan ekidip duz. Hemmesini bir yağday bilen ekidiyez. Hemmemiz gerişe aliyez, hemmemiz on yuyez, kefelliyez. Bariyan adamlan hemmesi bir halette mengdeş olup bariye. Hemmesi bir salacaminiye, hemmesi bir ak kefene dolaniye, hemmesin biz ekidiyez, kara yere cahiliyez. Berde hemmesi den mengdeş hiç gaydı birbirinden farklı Müslüman doğullu. Emme on eteğinne,
On eteginde yatyan adamla on etegine girenden soňra biz gaýdamyzdan soňra ondan soňra her kim näme ýagdaýda bolýar onu Allah bilýär, musulman dogully. On eteginde yatan adam mally bolsun, malsyz bolsun, sawatly bolsun, danışment bolsun, doktor bolsun, alim bolsun, hafize Kur'an bolsun, berde gidenni hemmesi bir ýagdaý bilen barýar. Emma on eteginde näme bolýar, näme ýagdaýla bolýar, her kim öz emeline göre oň içinde galýar. Ohm Rasulullah aleyhisselam'ın aýtýan şo: "Ya ihwani limisli hada fa'idtu." Ey dogollam, şüzre günnen şirim teýýarlyk görüň diýen şu forsat ba wagtynda musulman dogollar. Ohm o garaýerin etegine baranda adamdan hendeseden sorulmaýar. Oň etegine sen doktoraň mam diýilmeýär. Oň etegine baranda sen näme zatlaň ma diýilmeýär. Oň etegine sorulýan zat bir hemmekşe bir zat. O näme? "Men Rabbuk." Ey bende, sen garaýerin etegine geldiň, sen Hudaýyň kim? "Wa ma dinuk?" Sen diniň näme? "Wa man nabiyyuk?" Peýgamberin kim? Her bir adam gitýär, her bir adamdan sorulýan zat şi. Peygamberimiz aleyhi afdalus salati vesselam yine bir mübarek hadisinde aýtýar: "İza wudi'atil cenaza fahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim." Cenaza goýulan wagtynda salajada ona adamla gerişini alıp äkitýär diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. "Fe in kanat salihatan qalat qaddimuni qaddimuni." Aýyrlan adam, salajaň üstünde yatan adam, gawa adam bolsa, ola aýtjak: "Qaddimuni qaddimuni." Meni saklap durmaň, men basymrak äkidiň, men barmaly ýerime men egläp durmaň, men basymrak göteriň diýip aýtjak. Emma we in kanat gayra salihah, ola adam teleka adam bolsa, emeli ýok bolsa, yani Hudaý maňa bir ömür beripdir. Ömrüni emel bilen doldurmandyr. Eýni iş elimdäki käte ýaly musulman dogalla. Şu käteň içinde suw goýulsa, suwdan nolýar. Emma muň içine hiç tat goýmandyrsaň, hawadan nolýar. Adam da bir ömrüniň içinde bir ömür bir gap bolupdy adama 50 ýyl, 60 ýyl, 30 ýyl, 40 ýyl, 80 ýyl şu ömrüni emel eden bolsa, eýni käte liwan suwdan dolşy ýaly bu adam da emel bilen pörküllek diýär. Emma emel etmeseň, sen hawa bilen, hay heves bilen dol bolup sen Hudaýa garşy inmarýanda. Ohm emeli ýok adam we in kanat gayra salihah, salih emeli ýok adamy akidip barýarkäle: "Ya waylaha ayna yadhhabuna biha." Olaýtsak: "Ey men betbaht boldum, niräge akidip barýaňyz? Men niräge alyp barýaňyz? Taklasanaň" diýip aýtjak. "Yasma'u sawtaha kullu şeyin illa al-insan." Ohm oň sesini insanlardan başga her zat eşitjek. Şaýdyp duran gurulmaz Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözi, İmam Buhariň rawayaty. İnsandan başga hemmek eşitjek şoňa ýygyrýandy. "Illal insan", meger insan eşitmeýär. Näme diýip insan eşitmeýär? "Walau sami'aha al-insan la sa'iqa." Eger adamla şo ýygyrýandy eşitasa, onu hemmek şuşdan gitjek diýipdir Peygamberimiz aleyhissalam. Oham şo günden şirim Rasulullah aleyhisselam göz ýaş dökakadany bize tawsyrdy. Şo gözünden ýaş akypdyka: "Ya ihwani limisli hada fa'iddu." Ey dogollam, şüzre günden şirim teýýarlyk görüň diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek gözlerinden ýaş gaýdypdyka şunu aýtdy diýe. Hudaý tebarek we taala hemmemize amele salihden dolu bolýan, bereketli ýaşaýyş, bereketli ömür berip ahir demimizi eýni liwan käse dolşýal biz de ömrümizi amele salih bilen doldurup ahiret saraýyna ýeriň etegine gitýärlerden etsin inşallah. Hazreti Şems-i Tebrizi kuddise sirru aýtýar: "Nagat jalip, nagat awadan aýtýar musulman dogalla. Ey adam dipdir, ey insan. Dünýäni sen özüň bilen gawra äkitip başarmajaňa ma'lum bolly. Dünýäni kim äkitdi? Hemmek şgara ýeriň etegine gitýär, hemme zadyň äpberik diýär. Ey adam, ey insan, sen dünýäni ahirete garşyn äkitip başarmajaňa ma'lum bolly. Dünýede ýaşap ýöken bir jira emel et, sogaplar gazan, forsatyň gadryny bil,
bir halatda bolsun sene dünýäne ekitip başarmadın. Dünýäň özü sen jan berende amanat ruhun çykanna, dünýäň özü seni gabra eltip täbil bersin. Huda ýaşy sen bendängdir, menden istifade edip emelin gazanyp gelen bendängdir diýsin dünýä dipdir. Sen dünýäni ekitip başarmaýan, dünýä seni ekitsin ahirete garşyn. Hudaý tebarek we taala hemmemize inşallah şeýle ýaşamaklyk, wagtlamyzyň gadryny bilip, forsatlamyzyň gadryny bilip, iman gazanakadan gitmeklik Allah hemmemize nesip etsin. Bereketli ömür, bereketli ýaşaýyş bilen ýaşamak Allah nesip etsin musulman dogullu. Ýanky aýdan gurrunymyzyň hemmesi mukaddem etdi. Nämäge? Hudaý tebarek we taala bizlere dileýliň bereketli ýaşaýyş. Bereketli ýaşaýyş näme? Galbymyza bereket dolsun. Malymyza bereket gelsin. Oň üstüne sen wagtymyza bereket gelsin. Ey jawan musulman dogullu, ýaş oglullu, ýaş aýal oglullu. Gadimde gawutdy, bir näçe ýyl mundan önce gawutdy. Bu fezaýy mejazyly nagat biziň wagtlarymyz bihude geçýär. Inki olokon israf adam malyny israf etmeklik de, inki olokon israf adam wagtyny israf etmek. Nagat biz wagtlarymyz bihude geçýär. Nagat elimizdäki güýçli biziň wagtlarymyzy telef edipdi. Hudaýdan gaflete düşüripdi. Aslında oti dogon bilen işi yok bolupdyr. Erhiley bolup oti her gaýsy öz işi bilen bolupdyr. Nagat biziň wagtlarymyz israf bolýar musulman dogullu. Hudaý tebarek we taaladan dilemeli bize ýaşaýyş, ýaşap ýökek dünýäň hemme ýagdaýlarynda wagtymyza bereket bersin, galbymyza bereket bersin. Hudaý taala biziň malymyza bereket bersin, eserimize bereket bersin diýip şu zamanada dilemeli zaman musulman dogullu. Bereket diýdigi näme? Bereket diýdigi hiye jundum min junudillah. Musulman dogullu, Hudaý taalaň serwallary, leşkerleri, goşullary kän. Ve ma ya'lemu junuda rabbika illa hu. Hudaýyň serwallary bu gadry kän Qur'an-ı Kerimde aýtdy. Hudaýyň özünden başga hiç kim bilmeýär näme Hudaýyň serwallygyny. Käde görseň şekirtge Hudaýyň serwaly bolýar. Käde görseň başga heýwanly Hudaýyň serwaly leşkeri bolýar. O Ferawonyň başyna getirýän gyssaty gaziýeti hemmeňiz habaryňyz bar. Hudaýyň serwallaryndan bir serwal diýe ulamaly bereket. Hudaý taala on bendelerine garşyn bereketi ýollaýar, iýberýär. Oham eger ol bereket gelip sen yüreğine düşse, yüreğe de bereket gelýärmişdi. Bereket gelip sen eger yüreğine düşse, yüreğiň giňeltýär. Yüreğiň daraltmaýar, yüreğiň giňeltýär. Yüreğiň asyk etýär. Eger malyňa gelip düşse, malyňa bereket berýär. Köfeltýär. Köfeltmese bazı adından sen gaw istifadany etip başarýan. Şo malyňdan sen haýyrlanyp başarýan, haýryň ýetirip başarýan. Eger oglanyň şoňa gelip düşäse şol bereket, oglanyň şoňa islah etýär, salih ewlatlardan etýär. Nagat gawzat olokon zatmışdyk bu bereket. Allah şu aýdylan gurrunlaryň hemme bereketlerini hem ogul gyýdyňyzda, hem eseriňizde, hem ýüregiňizde, hem malyňyzda, hem de wagtlaryňyzda goýsun inşallah. Hazreti Enes radıyallahu anh ozolla näçe jelesimden önce gurrun geçti. Hazreti Enes 9 ýaşymdaken meni enem getirip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama täwil berdi. Sen elinde, sen hytmatyňda bolsun ya Rasulullah diýip. 9 ýaşymda men Rasulullah aleyhissalamyň ýanyna geldim diye hytmata. 20 ýyllap Rasulullah aleyhissalamyň hytmatyna boldum. Bir gezek maňa Peygamberimiz aýtmady sen şili işi etdiň ýa sen şili işi etmediň diýip. Şeýle Rasulullah aleyhissalamyň ahlaky olokon etdi. Hemişe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýanyna gezýärdim. Ma shamamtu anbaran qattu wala miskan wala shay'an atyaba min rihi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Rasulullah janyň ýanyna gezip ýören sahabada hiç bir enber, misk, hiç bir hoşbuzat Rasulullah aleyhissalamyň mübarek iýisine yetmeýärdi diye. Hoşbahalyna Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýanyna gezip Rasulullah aleyhissalamyň mübarek iýisini isgak edipdir. Hiç bir zat Peygamberjanyň iýisine yetmeýärdi diye. Şol Hazreti Enes radıyallahu anh aýtýar. Bizlere gerek görüň. Adam käde özüň oturýan bir adam bir
yadyna düşýär da, şimdi men gezip ýörüşüm, men namaz okuyuşum, men ibadetim, men Hudaýyň ýanyna näzir ekem, men derejem Hudaýyň ýanyna näzir ekem diýip adamyň ýadyna düşýär. Bir musulman adamyň ýadyna düşýän da musulman dogalla. Men Hudaýyň ýanyna gawy bendelerinden mike, salih bendelerinden mike, men Hudaýyň ýanyna derejem näzir eke diýen bolsak, Hazreti Enes aýtýar şu gurrüňe. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men peygamberimizden eşitdim, Rasulullah aleyhisselam aýtdy: "Men arada en ya'lama ma lehu indallah felyanzur ma lillahi indah." Her kim özüň hesaba talatyny şu gurrüň bilen. Hemmemiz aýdyp duran, eşitip duran, daşarda eçerde hemmemiz özümüz şu gurrüň bilen hesaba talaýlyň. Meni kepläp duran, size eşitip duran, eçerdäki jemaat, daşardaky kulak asyp durarlar. Hudaýyň ýanyna men näzir ekem diýen bolsaň, makamyň derejeň men Allahyň ýanyna gawy bendelerdenmi, biderek bendelerinden näzir edimke diýen bolsaň özüň felyanzur ma lillahi indah, özüň gözäk görsün, Hudaý sen ýanynda näzire. Men Hudaýyň ýanyna näzir ekem diýen bolsaň, bir özüňe bak, bir içiň gözü, bir galbyňa seyret. Hudaý sen ýanynda näzire. Ýani Hudaýyň sen büýrüklaryny tutuşyň näzire, Hudaýdan sen gorkuşyň näzire, Hudaý Taalaň beraberinde razyçylygyny kesip etjek bolup çyrfynyk gezýäňmi? Ýa sen hiç bir mamala gireňde, daşarda, öýde, halwatda, şulugyda, mereke baranda, adamly bilen eşdemada, sen Hudaýyň söýýän halatynda sen başarsan Hudaý razy edýän diýip ýaşaýanmy? Ýa ol sende ýokmy? Her kim özün şeýtdir hesaba talatyn nipdir. Men arada en ya'lama ma lehu indallah, Hudaýyň ýanyna men näzir ekem diýen bolsaň, felyanzur ma lillahi indah. Özüň gözäk gör, Hudaý sen ýanynda näzire. Om sen ýüregiňde Hudaýa näzire muhabbetiň bolsa, Hudaý da saňa sözüre muhabbeti bar. Inni her kim meýdanda, her kim öz Hudaýa aşkyny artdyrsa, Hudaý da saňa muhabbeti artyp başlaýar. Musulman dogalla, bizlerde beter muhim zat şu ýürek, kalp. Hatta evliyalar diýmişler, geçen beýik evliya adamlar dil bilen ne keplemek, kelam fil fuat diýmişler. Hemme kepleýän zatlaryň ýürekde. Adamyň ýüregine düşýän zatlar gawlykdan, bidereklikden hemmesi ýürekde bolýar. Näzire bolýar? Näçe garyn musulmanlar ýaşapdyrlar, musulman dogalla. Näçe garyn musulmanlar ýaşapdyrlar mescitlerde. Sizlere mikrofon band bolan guvamy. Azan çekilenne, şäheriň bu başynda çekilenne, şäheriň ortasynda eşdilýän bolan gulabamy? Ýok. Ya erti namaza turjak bolanda, sedaýy zenge goýar ýaly guşyle bamy, saatly bamy sen namaza turulýar? Ýok. Näçe garyn musulmanlar ýaşapdyrlar. Olaň sedaýy zengi, olary namaza turýan zatlar ýürekleri mişdik. Yüreklerindeki ba Hudaýa aşk, Hudaýa muhabbet olar turýanmışdy. Emma indi nagat bolan gula her ýerik eşdilipdi. Näme dip adam gaflatda ýatýa? Çon ýürek asyl. Özümiz bir hesaba salyp göreýlik. Ýürek asyl zat musulman dogalla. Hazreti Mekhul radiyallahu anh bir beýik ewliýalaň biri ol aýtdy, bilen yürekleri Hudaý bilen näziremişdik musulman dogalla. Ýani yürekde Hudaý bereket goýsun diýip dilemel zatlaryň biri şaha. Bu zork bar aýtdy, men bir adam gördüm, namaz okyp tutdy, gözünden ýaş gaýdyp tutdy. Oňam bil namaz okyp duran adama yüregimden dilime getiremek diýe. Yüregimden fakat aýtdym, şol adam riýa edipdi diýdim. Yüregine düşüpdir ha. Diline getirmändir ha. Yüreğime düştü, şol adam riya edipdi diýdim. Yüregim bilen fakat içimden şonu aýtdym diýdi. Bir ýyllap şeýle namaz okuydum, şeýle gijeler turdum, şeýle tehejjüdler okuydum. Bir ýyllap şol eden işim sebepli gözümden ýaş gaýtmady diýe. Näme yüregine bir hafa gelipdir da. Bulanagat yürekler arassamışdyk, bir şo gelenden soňra bir adam namaz okuypdy. Öz yüregim bilen aýtdym, riya edipdi şol adam diýdim. Şo diýen zadım özüme geldi, bir ýyllap gözümden ýaş gaýtmady diýdi. Ya Hazreti Junayd Bagdadi kuddise sirruh adam iftihar etse gazanýan sogabyna, imanyna iftihar etsin musulman dogalla. 20 ýyllap jemaat namaz bilen galmany jemaatdan niye Hazreti Junayd Bagdadi
20 yıllap cemaattan galma dursun evvelki imam Allahu ekber diye şondan nada kalmadım. 20 yıllap 5 vakt namazda evvelki Allahu ekber menden geçen ak diyada. Hatta men namaz okuyup duqam, teheccüde turan vaqtimda bir şu Hudaý bilen aramy dünýäň gurrüňi yadyma düşäse, galbyma gelasa, namaz okuyup durna, dünýäň işlerinden bir zat men yadyma düşäse namazyň içinde, o namazdan namaz bolmady ýakadan gaýta okuýatdym diýe. Namaz okuyup duqa dünýäň bir gurrüňi men yüregime düşäse, bir namazdan namaz bolmady ýakadany gaýtadan namaz qada etýätdim, gaýtadan okuýatdym şo namaz diýe. Şol Hazreti Cüneyd Bagdadi Allah yürekde bereket koysun diýen şaha. Cüneyd Bagdadi kuddise sirru bir gün bir cenaza varptır, bir üýüşmelege varptır. Ol üýüşmelekde aralarında bir yaş jawan oglun, heykelli, el aýagy salym bir jawan oglun zat diläp ýören bolmaly adamlardan. Bir Cüneyd Bagdadi kuddise sirru ýüregi pak adamlar da billah. Diline getirmeyendir, yüreği bilen fagasını aydıptır da. Bir daha bir yaş oğlanla, bir jawan oğlanla işlete de bolacak, bir beyttirip yörmesi gelişen ak deyip yüreğine düşüptür. Giyice gelip yattım diye, diyişimde men öwüme bir sini getirdiler, bir kap getirdiler, üstü basırgullu diye. Oyun akıdan son şeyle gözledim, diyişimin içinde, öwümden şeyle üstünü ayırdılar, yankı jawan oğlanın kullen eti diye. Bir korktum, imendim, ey Hudaýa bineme. Onda şu getiren adam aytdy, "İyi sen gıybet etmedin mi şu jawan oglandan?" Men ki o yaş oglanı dilime getirmedim ki, men yüreğime düştü ki fakat. Sen yüreğin bu gadri Hudaýyň ışkyny aras etdi, diline getirmesen de sen yüreğine düşýän zat sana gıybet bolup ýazyldy diye. Bu adamlar özüň musulman da boldy. Yürekleri şeýle arassa ha. Biz dilimiz näzir arassa saklaýas. Sen yüreğine düşýän zat sen hakynda gıybet bolup ýazyldy. Ey Hudaý da bulara saq tutmaly da, buly şeýtirip ibadetde ýaşap ýörler. Hudaý näme diýip bulara saq tutýa? Ýok, musulman da golla. Hudaý Taala bendesin gawwerensen olar oşan zat etdi. Bir adam şumat halin kakýan bolsa, aýt wagtlarda halin kakylýa da, daşaryk çykylýa şon kakypdy, tozany kakypdy. Şol adam şoňa gaharlanyp, ýaşadyan ana şu halin kakýa, şoňa gaharlanyp kakýamy. Ýok, o arassa bolsun diýe. Hudaý da ewliýalarynyň, dostlarynyň yüreklerini bir silke, o ba tozallı da sizden tursun, o ba tozallı da sizden aýrylsyn diýip Hudaý olar kakýa. Ger Hazir der bahr keşti ra şekas, sad durusti der şekasti, Khizr hasti Hazreti Mevlana Rumi kuddise sirru. Hazreti Khizr ala nebina ve aleyhissalatu vesselam hemmen kıssasyny bilýäňiz, o keştiğini deşýä, keştiğini dewip başlaýa. On berden dewupdu adamlar ki näme diýip salim keşdiň zat etýän. Soňram ol eger dewmese o padişah dewupda keşdiler alýanmışdyk. Hızır aleyhissalamyň etdiğini görmäni biderek ýaly, emma ýygyna kän menfaatly bar. Hudaý Taala ol bendelerine de şon kök edýärligi özlerinden sirim. Eýni haly kakylşy ýaly, bulandy yüreklerini bir Hudaý Taala silke, siziň yürekleriniz o zatlardan arassa bolsun, pak bolsun diýip. Bulan yüreklerine Hudaý Taala bereket beripdir. Şu yürek bilen ýaşaýan adamla ýaşaýyşy ömri bereket bilen ýaşaýar. Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh adın kän eşdiýäňiz Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ulukon sahabaly, mally sahaba. Maly da bereket gerek. Maly many dünýesi Hudaýdan alqalmandyr. Dünýesi men ahiretden alqalmandyr. Näme derejäni görýär? O näne cennet bilen buýuşlanan sahabalyň biri bolýar. Maly mülküken sahaba, Hudaý bereket beripdir. Şunu düşünmeli musulman dogully, şu bize gerek. Mal mülkün kän bolmaklygyndan mal mülkün bereketi bolsun. Bereket diýdigi näme malla? Seni gaflete düşürmesin. Seni gaflete düşürmesin. Şeytanın giyirýän gafly 3 tane diye ulamalar. Şeytan 3 gafdan giyirýär. Heminki adam Hudaýdan gafil boldymy? Muamelet ýan dünýäň ýüzünde gezýän. Heminki azat muddat sen Hudaýdan gaflete düşdün, şeytan sana geldi da. İkilenji gafy şehwet gafdan şeytan gelýär. Üçlenji gazap, gahar gafdan şeytan gelýär. Gahar gelip duran adam her zat etýär, emma soňra ökünipdi.
Yankı Hazreti Abdurrahman ibn Avf mal mülkü bolmaklığı bilen cennet bilen buğuşlanan sahaba. Näme? Gaflete düşmändir. Mal mülkü men Hudaýdan alyp galmandyr musulman dogully. Hemmemiz doga etýäs. Hudaýa malymyz kän bolsun diýip diledik. Malymyz köfelliginçe gafletlimiz artdy musulman dogully. Hudaýa maňa mal ber, mal berýäňdämi gapdalyndan bereketi de ber, maňa gaflet getirmesin. Hudaýa men senden daşaltmasyn. Hudaýa men seni ahiratdan daşaltmasyn. Men muňa güýmenip asli ahiratdan galýallerden bolmaýyn. Diýakadan dilemel zatlaň berişi musulman dogully. Amellerde mal bereketli bolmaklygy diýen amellerde sana sosty getirmesin. Namazyňdan alyp galmasyn. Seni halal haram mamla gireňde alyp galmasyn. Az dünýä gyza-gyzany Hudaýyň halal haramyn innemeýän etmesin. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy musulman dogully. Et-tajirul aminus saduq ma'aş-şuhada'i yawmal qiyamah. Ticaret etýärler. Her ticaret bolsun. Malyň tijareti bolsun. Nemaýişgarlarda bol. Maşin allasat, motor allasat. Aslen sen tükanyň bolsun, her tijaretde bol. Peygamberimiz aleyhi afdalus salatu vesselam'ın mübarek sözü musulman dogully. Dünýä gaflete düşürmesin, bereketden ayırmasın. Bir tacir ticaret etýän adam emanetdar bolup özü dogry durýan bolsa, kıyamet gününde şehitli bilen derecesi şehitli bilen bile turjak. Halal dünýäň ýerine gezip ýöň ha. Halal tijaretiň ýerine gezip ýöň, emma kıyamet gün bolanna sen derejeň şehitli bilen deň boljak diýipdir Peygamberimiz aleyhi afdalus salatu vesselam. Ya mal bereketli bolsun diýäniň Hudaý ýoluna çykarmak gerek. Ey musulman dogully, bizlerde nefs we ruh we. Nefs neçe üýşürse, neçe ýygnasa, nefs bir bilen keyif etýär. Nefsin keyfet yani üýşürmek bilen, ýygnamak bilen, dünýäni gazanmak bilen. Law anna libni Adama wadiyan min zahabin ahabba an yakuna lahu wadiyan. Rasulullah aleyhisselam aýtdy, adamyň nefsi doýmaýar. Bir adama bir oy, bir tokoy dolu gyzyllan berseň, kaş iki däne bolsatdy da diýerdi diýipdir Peygamberimiz aleyhisselam. İki däne şoňa doldurup berseň ha, üç däne bolsa da men kän işlem ýola düşjek da. Üç tane olsa yine islap başlayacak da. وَلَنْ يَمْلَأَفَاهُ إِلَّا التُّرَابِ وَيَتُوبُ اللّٰهُ عَلَى مَنْ تَابِ. Adamın ağzı 3 tane, 4 tane, 5 tane, 15 tane bilen dolmaya. Ol adamın ağzı toprak bilen, kum bilen dolmasa, belki zatlı bilen dolmaya. Näme diýip? Şon adamın nefsi şon isliye musulman dogully. Oham adamda nefs va nagat üýşürse, ýygnasa, gazansa bir bilen hoş bolýar. Emma adamda ruh we Hudaý ýoluna infaq etse, Hudaý ýoluna çykarsa, Hudaý ýoluna bir ihtiýaجy we adamy güldürse, o bilen hoş bolýar. Muny biz aýdyp durýs, biz musulmanlar imanymyz we da şondan şerim aýtýasmy? Ýok. Mally mülklü kafir adamlar imany ýok ha, Hudaý bilmeýärler. Hemin şu zamanyda ýaşap ýören adamlar yerin yüzünde şımat, yaşap yörelle mallı mülklülen aýtýan zatlaryň gözden, ola aýtýar, biz şu mallı mülk servetin içinde yaşap ýöz, özümüz alıp iyip keyif edip lezzet alýanymyzdan beter, bir muhtaç adamy, bir golýuka adamy, bir özümizden etekdäki adama bersek, özümüz iýänimizden beter şonu güldürýänimiziň lezzeti we şoňa keyif etýär. Muny biz imanly bolup musulman bolup ay hawa da biz musulman bolansa gaýtyp dursa, ýok imany ýok adamla da aýtýar. Näme diýip ruhy wa da oňda. Ruh şo bilen keyif etýär. Biz özümüz nagat özümüze harj edip, özümüz iýenip, özümüz lezzet alanymyzdan, özümüz geýip iýip lezzetimizden beter, bir golýukany, bir etekdäki adamy, bir muhtaç adamy berip, şonnäki ba alýan lezzetimiz özümüz iýip geýip tapmaýasy. Bir Hudaý Taala goýan zady, ýani malla bereket bolmaklygy musulman dogully. Hazreti Mahtumul İşan näme diýär? Gaflet içre galyp yatma turawer. Gaflet içre galyp yatma turawer. Her ne berseň eliň bilen berewer. Näme berjek bolsaň öz eliň bilen berşmat. Ey musulman dogully, mu'min dogully. Adamyň hesabynda milliardlarça ýatany özüninkide ha oňa hoş bolmaýly.
Adamın hesabında milyardlarça ýatyny özüninkide oňa hoş bolmaýlyň. O senden tamam bolýar, sen galy gitýäň. Emma birçe müň tümen sen Hudaý ýoluny, birçe real sen Hudaý ýoluny çykarýan bolsaň, biteňkide. Şunyňa hoş bol. O sen hemme üýşürýärleň, sen baalaň, dünýede baalaň, hiç de etmeýän bolsaň o senkide. Bir däne bir muhtaç adam güldürseň, bir däne bir muhtaç adama sen Hudaý için yüreginden bir hoş etseň, şol senkide musulman dogullar. Dirilikde ölüm işin görewer, bir gün cesed içre bu can tapylmaz. Bir gün bir cesedin içine bu can tapylmaýar. Şuna forsatyň baka kazanmaly wagtyň dip Hazreti Mahtumul Işan nagat awadan aýtýar musulman dogullar. Hem de güman etme. Adam Hudaý ýoluny bermekligi bilen, Hudaý ýoluny bir muhtaç adamlar gözlemeklik bilen mali kemeler mike diýmelle. Bir Hudaý adam mamışdyk. Müň işi etekdäki bir muhtaç adamlar gözleýämiş. Men aýtýanym hem meni gawuçunýaňyz musulman dogullar. Etegindäki bir muhtaç adamlar hemişe gözläp gezýän bolmaly. Oham bir şeýle gözlese de müň maly mülki Hudaý bereketini köpeltýän bolmaly. Oham müňe bir aýdypdyr. Sen nipdir näme şeýle sen berýän, sen ýene de onda da hiç bir sen mal mülkin kemeline gaýtym köpelýär diýipdir. Onda ol adam aýtdyr, gawa adamyşdyk. Mene Hudaý bilen musabaga berişdim diýipdir. Onda näme sen musabagan? Hudaý maňa bir däne berdi, men şo bir dänäni berdim başga kişilere. Hudaý maňa 10 däne berdi. Men 10 dänäni berdim başga kişilere, Hudaý maňa 100 däne berdi. Men 100 dänäni berdim, Hudaý 1000 däne berdi. Ahyrda Hudaý utdy meni. Yani sen näse çykarsaň, oň ýeri baýat bolmaly. Hem dünýäň, hem ahiratyň. Ey musulman dogullar, Şam ýurdundan bir adam hatda şymaş sawuk gijelerde daşarda gezip ýöreni görýär. Daşarda bir ýatmany jaý tapman nuran adam ma bolsa Hudaýyň bendesi. Adam özi şoňa da bir kömek etmeklik bilen adam cenneti näzire tapjagy ma'lumda ha musulman dogullar. Şam ýurdundan bir adam gelipdir. Safwan diýen adam bolmaly ştada. Şu jemaatlaryň arasynda Safwan diýen adam bolmaly diýip gelýär. Ama adamlar aýdypdyr, sen Şamdan gelipdiň, Safwan diýen adam bir Şam ýaly ýurtlary tijarete gidenak, bir owadan çykýan adam da sen Safwandan näzire tanýýan diýipdir. Ondan gurrunma diýipdir, men ýatypdym diýişimde şul owada Safwan diýen adam men diýişimde maňa kökezilli. Şul adam cennete girýärdi. Näme bilen cennete girdi diýipdirler, berdäki adamlar. Onu bilemek ýöne fakat bir don, şu don sebepli cennete girdi diýildi maňa. Men şol adam tapjak diýip Safwanyň ýanyna eltýärler. O da bir gawa adammışdyk, bir sade gezip ýören adam. On bilen salam aleyket diýärler, ey Safwan, men diýiş gördüm sen cennete girýän. Şol donyň gurruňy näme şon maňa aýtdy berde diýipdir. Şamdan turup gelipdir bir adam. Omo aglamany durupdyr ýanky Safwan. Onda o donyň gurruň ma diýipdir. Bir gece Yasin okuyakydan mescitten çykdym. Mescitten çykyp öýe garşyn gelýärdim, bir adam gördüm, sawuk hawada özi dolanmanyda tapmany bir guşede otypdy. Innamymdaky donum çykarakydan şoňa dolak gaýtdym diýipdir. Bolly diýipdir. Şol edeni işiň sebepli Hudaý taňa cennet berdi diýipdir. Adam cenneti näme bilen tapsagy ma'lumda musulman dogullar. Bir bendäni hoş edeýin, bir de Hudaýyň bendesidir. Nirde cennet balygy ma'lumda, sen ýagşylygy, kömeňi, eliň bilen, diliň bilen, bir de malyňa bereket getirýän zatlyň bir musulman dogullar. Mahtumul göňlüňdedir köp arman, tapmady akabet derdine derman, yetişer bir güni hakdan bu ferman, gaflet düşeginde yatıcı bolma. Yine bir bereket gerek diýen zadymyz malla bolly. Hudaý biziň mallamyza bereket bersin. O birisi galpda bolly. Hudaý biziň galplamyz bereketden dol etsin. Emma musulman dogullar, ýaş jawan dostlar. Inki muhim zadişi ýang başlamyzda aýtdyk. Ulukon israf, malyny israf etmekde, ulukon israf biz wagtymizi israf etýäs. Gaflet düşeginde ýatajy bolma diýip Mahtumul Işan ýang aýtmadymy? Biz näme diýip nagat forsatlymyz bihude geçirýär ey musulman dogullar. Gadim ewliýalar, gadim ulamalar hemmesin atlaryny eşitýäňiz, Hazreti İmam Buhari, İmam Gazali, İmam Nevevi, İmam Şafii. Näme diýip şol kıyamete çylym atlar tutulypdy? Hemmesi bir tewerlik adamly bolup galypdyrlar.
24 sagatyň içinde zamanın wagty ulamalar arasında diýip bir kitap barda. Şu ulamalar saniye 100'den kän ulamary 24 sagatyň içinde, yani giýje günnüýiň içinde bygat forsatlarynyň, wagtlarynyň gadryny bilýänmişdikle. Hatta ilim meclisinde ustadyň ýanyna oty galam dewilipdir biriniň. O hem işi daşary gidip gelmäne wagty ilimden galjak da forsaty elden gitjek. Men bir gyzyl bereň, bir dinar bereň, maňa kim galamyny berjek diýene galamlardan ışyp şu galamlaryň sesini eşitdik diýdi. Ýani näme? Bir derhem, bir dinar gyzyldan geçmäne razy bir galam aljak. Galam bahana wagtyny geçirjek bolýar, wagtyň gadryny bilýär. O hem kitapda saniye 100'den ezafa ulamalar Müslüman dogullar 24 sagatyň içinde birçe sagat aýaklaryny süýndürip rahat yatmanyrlar. Näme forsat ýok. Adam ahirete garşyn barýan. Sen gazanmaly wagtyň diýip 24 sagatyň içinde faqat birçe sagat aýaklaryny uzadyp yatmanyrlar. Oturan ýerlerini okularyna alýanmışdyklar. Wagtyň gadryny şeýle bilýärler. Ya Amir ibn Abdülkays diýen bir tabiilerden bir zahid adam mamşdyk. Bir buzorg var barýan wagtynda bir aýtdyr, dur bir meýdan bir gürrüň edýilipdir. Bu wagtyň gadryny bilýän adam durakydan gürrüň etjekmi? Ol aýtdyr, şo güni sakla diýipdir, şo wagty sakla diýipdir. Men de sen bilen dur gürrüň edýin diýipdir. Ýani men wagtym ýok, sen bilen güýmen gürrüň etmäne diýipdir. Bular nagat wagta erziş berýänmişdikler. Emme musulman dogullar. Bu mat biz elimizde güýşini alýar. Ola giýje günnüýiň içinde 1 sagat yatmanyrlar. Biz 8 sagatdan atýança yatmaýas nämege? Bihude ýöne güýşi güýmenip geçirýär. Ola giýje günnüýiň içinde 1 sagat gönenip yatmandyrlar, halal uklajaka. Emme biz nagat omurlamyz, nagat wagtlarymyz geçýär musulman dogullar. Ya omrun gadryny bilmeli, omrumyzda Hudaýdan diläýlin, Hudaý bize bir bereketli omur bersin musulman dogullar. Adam näçe sagat, 2 sagatlap, 3 sagatlap ýörtmäne gitýär. Bu aýtýan adam ahun aýtdy, ýörtmek biderek diýdi, werziş biderek diýdi. Ýok musulman dogullar. Biz başga zatlara wagt goýýas, 2 sagat ýörtmäne gitýär. Näme diýip ýörtmäne gitýär? Weznimiz kemelsin diýip. Gawatýan oň üstüne gürrüň ýok ha. Emma bir 2 daýyga wagt etmeýäs, Hudaýa diýip gözümizden ýaş dökdürip günälerimiz ýeňlisin diýip wagt goýmaýas. Biz näme diýip wagtymyzyň gadryny bilmeýäs? 2 sagat gitýäs, ýörtýäs. Näme weznimiz kemelsin diýip 2 daýyga oturup gözümizden ýaş dökakydany, Hudaýa men günemde kemelsin, günemde azalsın, günemde ýeňlisin diýip wagt goýmaýas. Biz näme diýip biz wagtyň gadryny şeýle bilmeýän bolupdyr musulman dogullar. Bir aýtýan adam sen dünýäňe wagt goý, ýa ukudan galyp ýörmelle. Bu aýdylyp duran zat bir hakykat görüň, ýani sen wagtyň her zady goýsaň, sen namazyň, ahiratyň gazanmak, sogabyň bizatly da bernamaňda bolsun. Muny biderek düşünmeli musulman dogullar. Herfe dervişan bedozdat merdedun tabiqanet ber salimi zanfusun. Ol ýüreg merizadym ters düşünýär. Ýüreg merizadym on iştibah düşünýär. Kare merdan rowşaniýo germiyas, kare dunan hile we bişermiyas diýär Hazreti Mevlana. Ol Hudaý üçin eşitdirmek. Biz forsatymyz, omrumyz gawlykda geçirjek bolaýlyň. Wagtymyzyň gadryny bileýliň musulman dogullar. Pes omrumyz gadryny bileýliň, bihude geçirmäýliň. Hazreti Ömer radıyallahu anh aýtypdyr. Men omrumyň gadryny bilip bereketilje ýaşaýyn diýipdir, bir näme deýin diýipdir Hazreti Ömer'e. Hazreti Ömer radıyallahu anh aýtdyr. Adamda ýürek bada diýipdir. Käde görseň Hudaýa bende bolasy gelýär. Käde görseň de adam ay bir nefsini allanjak bolupdy, şeytany allanjak bolupdy. Şo wagtla gelenne sen farzyňa gaýymdyr diýipdir. Ýani adam käde bir ýüreg beýlek bolup duran halatda şeytan nefsiň seni gyssaýan wagtynda farzyňa gaýym durarsyň diýipdir. Sen wagtyň bereket getirýän zatdyr. Emma görýän sen bir käde Hudaýa bende bolasyň gelýär, ýüregiň açylypdy, bir özüň keyif edip Hudaýa ışgyň gelip duran wagty farzyňa iktifa etme diýipdir. Şo wagtda nefil barsyn, sogap barsyn, tesbih barsyn, eliň bilen, diliň bilen gazanyp edipdir. Wagtda bereket getirýän zatçy. Käde öýde oturýanda adam bir keyif etýär, Hudaý ýadyna düşýär. Şonu forsat bilmeli. Adan çekilýänçe gözleşip durma, eliňe tesbih al, Qur'an oky. Şol forsaty sen ganimet bilipdir Hazreti Ömer radıyallahu anh.
Şi zindegilere bereket getiriyen zat musulman dogolla. Doktora varýas, sen cismine, sen bedenine bir zat zereri var diye. Sen onu iyime, sen onu iyisen medene zerer var. Sen onu iyisen rudana zerer var. Sen onu iyisen sen cismine zerer getiriyor deyip doktor tavsiran vaktında on diyenini etiyaz. Cismimiz salim kalsın deyip. Şu aydılan gürrünle hemmesi Hudaýyň we dinin tavsiryan zady bize. Näme deyip? Ruhun salim kalsın. Zindegin bereketli bolsun. Sen imanla yaşa, avreyde yaşa. Sen ahirette gönen yerlerden mollayıp Hudaýyň dinin Rasulullah aleyhisselam'ın tavsiryan zadyşy. Bir doktor tavsiranna cismin salimy saklajak bolup on diyen zatlaryny etýär. Bu bir gawzat cismin salim saklayan. Emme bir tavsirgala sen galbyňa bereket gerek, sen malyňa bereket gerek. Ve bizim umrumuza bereket gerek musulman dogolla. Allah bereketli umr hemmemize nesip etsin diyen bolsak Hudaýyň ve dinin tavsiryan zadyşy. Hudaý tebarek ve taala hemmemize bereket bersin malymyza, Hudaý taala bereket bersin umrumuza musulman dogolla. Ahir demimizde Yankı Rasulullah aleyhisselam'ın ağlap şüzre günden süreyim ey dogollam teýýarlyk görüň diýen wagtyny hemmemiz belkem Allah umrumuza da bereket berip kıyamet gün ahirete karşın bariyaka qaddimuni men saklamaň men basymrak ekidin diýen bendelerden bolmak Allah hemmemize nesip etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala aýdylan eşdilen gürrüňleri hemmemizden kabul edip amel tawfygyny bersin. Bizre sogap sen öýde oturanyň bilen başga ýerde oturanyň bilen bolmaýa ýeriň ýüzünde inki gawy meclis ilm, Hudaý, din agdalyan meclis diye ulamalı. Allah tebarek ve taala hemmenizden kabul edip Allah kesplerinizi halal bereketli etsin inşallah. Hudaý tebarek ve taala hemmeniz söyyen bendelerinden etsin. Allah'ın yanında makbul olan kim bende var olsa Hudaý bizlere dost etsin. Allah öýlerinizden evliyalar çıkarsın inşallah. Evlatlarımızı Hudaý tebarek ve taala salihlerden etsin. Evladı bolmaýanlara Hudaý tebarek ve taala öz dinine hyzmat etjek evlatlar bilen müjdelesin. Allah ümmeti Muhammedini agzybirlikden ayırmasın. Vesselamu aleykum ve rahmetullah ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin. Ötellen ruhşat bolur ýal bir elhem uçkulullah okyp olaňda ruhlaryny şad eder. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.